Essalawmaleýkum mähriban dostlar. Ine görşümiz ýaly bu gün Ybraýym jan bilen owadan toýa şaýat bolup otyrys. Ile döwlet geler bolsa bagşy bilen ozan geler diýýär. Ine seretsek Osman jan tüweleme bu gün toýumyza bezegini goşup otyr. Osman jan salawmaleýkum agam. Nähili dost? Ömrüň bol salam berýär dost. Osman jana döner. Geçen gezek söz berdi maňa. Seň aýdymyňy aýdyp berjek diýip. Aýtdyň. Şeýlemi? Öwrendiňmi? Bar aýdyp ber. Düýn pully bolsa etem tapylmaz şükür-game. Sözüm derdimi halymy soran tapylmaz. Derdimi adam tapmasam derdimi halymy soran tapylmaz. Ugruna bolsun. Osmanjan. Malades. Berekella oglum. Ugruna bolsun. Öwren, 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 ýene-de öwren. Bäş kak. Bäş kak. Eýläde Seýit hemmesine, muşdaklaryňa. Janyň sag bolsun oglum. Saňa-da Hudaý ýetirsin. Toýlary bezeme.